Salam vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 14 yanvarı heplerinin tişirme günü. Hoş geldiniz Demokratik Opozisiyasının platformasının kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün memulen gepleşmede Muhammed Büyücü katnaşıyor. Muhammed abi, selamun aleyküm. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Şu günkü bizim gepleşmenin teması Berdi Muhammedovlar protestlardan korkýarlar. Biz şu arada gurun ederiz. Esasanam Serdar Berdi Muhammedov arada gurun eder. Sebebi bir topur ülkeşmeler Türkmenistan'da bolly. Biz şunu hükman aytıp geçmesek bolmaýar. Muhammed ağa, men efire başlamakam her vakt öňünden bir açık maglumatlar berýärna. Yani internetten ruhsat berseňiz men yine başlaýan şu maglumatlar. Bol ya. O zaman biz gepleşe geçelim. Ruhsat berseňiz. Dedim, hormatly vatandaşlar, men size bir video görkezeyim. Video däl saatlar görkezeyim. Bir minut. Birinci bilen şu saýdy görkezeyim, hormatly vatandaşlar, şu ýerde ine DWT'nin saýdy. Ine platforma DWT diýip nimetseňiz, şu ýerde DWT'nin ýa-ni maglumatlar çykýar. Şu ýerde de donation var. Donation, donat diýip bassaňyz şu ýerde. Yine donatpa bir de kömek edin bizim işlermede yani finansiyerine kömek edin, ağza bolun, DWT ağzası bolun ve demokratik opozisiya yani öz koşullarınızı koşun. Yine şu finans platformları boyunca siz yani bir de pul kömeğini edebilirsiniz. Sizin pul kömeğiniz değil mi görüşürüz yani. Şunun için bize sizden kömekler gerek. Ondan başka ağza bolacak bolsanız şu yerde kontaktlar vardır. Kontaktlara girip bizim bilen yani haberleşip bilirsiniz. Şu kontaktlardan bize can edip bizim bilen haberleşip ağza alıp tölegleri ağza olmak için ne etmeli, bizim bilen koşulup işlemek için ne etmelerini edersiniz. Yine küçük reklamman ettim. İndeki sayfalara geçelim. Hormatly vatandaşlar, birinci men size görkezek bolýandadım. Kleptokratiya näme? Kleptokratiya bolunu yani hükümet başına gelen uğurlar lideri. Muhammed ağa, sesiniz yani açık kartirovka etseniz de sesiniz Böyle. ya yapın ya da yani nime olmadı yani ses gelmedi yani. Yine kleptokratiya bolunu klepto bolunu uğur bolýar, kratiya bolunu dolunduruşuk bolýar. Yani hükümet dolunduruşu. Uğurların hükümet dolunduruşuna kleptokratiya diýilýär. Men näme şu sözde gaýdyp gelýän kleptokratiya yine misal için yine Wikipedia'da sersek kleptokратiyani ünitlerin hormatly vatandaşlar şu ýerde классическим примером клептократии является Рафаэль Трухильо, бывший диктатор Доминиканской республики. Inni şu ýerde maglumatlar var. Şunu özüňiz okap bilerdiňiz. Yine клептократия barada. Клептократия финансовая система обычно состоит из 4 ступеней. Клептократия или те, кто действует от имени, создают анонимные подставные компании для сети. Hükümetin oğlu etmeyene bir topor подставный компаниялар bilen guruluşy eden kişi bolup pullar oğlaýarlar ve şu meňde şartlar var. Indi kleptokratiya kim yani giriyor? Kim giripdir? Kim şun kununu tasdiklan kleptokratiya edýär, hükümetin pulunu oğurlap, ýolbaşy bolup hükümetin pulunu oğurlap, şu kleptokratiya yürütü şunu kesitleyen gurumalar var. Şu gurumların esasında kim kesitlerini? Ne şunu düşündürüyor. Классическим в начале 2004 года расположено в Германии антикоррупционное агентство НГО Transparency International опубликовал список самых богатых клептократов по размерам предположительно украденных средств у государства. Бывший президент Филиппин Фердинанд Маркос от 5 до 10 миллиардов украл. Бывший президент Туниса Зин Эль-Абидин Бен Али 5 миллиардов украл. Бывший на 2004 год действующий президент Эвира Мабуту Сесеко 5 миллиардов украл. Бывший президент Нигерии Санабу Абача 5 миллиардов украл. Бывший президент Югославии Слободин Милошевич 1 миллиард украл. Бывший президент Перу Альберто Вехумори 600 миллионов украл. Бывший президент Гаити Жан-Клод Давалье 300 миллионов до 800 миллионов украл. От 300 до 800. Бывший премьер-министр Украины Павел Лазаренко 114 до 200 миллионов украл. Бывший президент Филиппин Джозеф Эстрад от 78 до 80 миллионов украл. И в современное время в данный список входит еще несколько членов.
Yine Germaniyada yürüyte bir guruma var, antikorrupsiyonlu guruma. Şol hükümette oturan adamların korrupsiya edenini suud edip, şoları spisa koşup, şolar hükümetten pul oğurladı, teskitliyor. Yine şun sonku vaxtlarda şu spisa diren adamlar. Бывший президент Индонезии, Индонезияның önkü президенті Сухарто от 15 до 35 миллиардов долларов украл. Оглоды. Бывший президент Украины Виктор Янукович до 30 миллиардов в 2008 году возглавил рейтинг коррупционеров по версии Transparency International. Объем украденных окружений Януковича средства по оценке эксперта аналитического совета Алана Рейли составляет по меньшей мере 30 миллиардов. Yine Gurbanlı Berdimuhamedov'am şoryalı. Gurbanlı Berdimuhamedov 60 milyarddan yukarı pul oğurladı serdarıkisi ve şunun daş tövörüğü 9 milyard yine yeğeni beylikki yine 1 milyard, 3 milyard, 5 milyard kadar milyarderler. Oğru milyarderler. Yine бывший президент Украины Петр Порошенко 1,6 миллиард. Бывший президент Казахстана Нурсултан Назарбаев 6 миллиард. Бывший президент Кении Даниэль Аралман 1 миллиард. Президент Экваториальной Гвинеи Теодора 600 миллион. Действующий президент России Владимир Путин оценивает около 160 миллиардов украл. Yine şu spисыга, клептократия spисыга Gurbanlı ve Serdar Berdimuhamedov'a giren o DVT Halk Hareketi ve demokratik opozitsiya hükman hemme işleri de şu spisiga Gurbanlı bilen Serdar Berdimuhamedov salmak için. Sebebi şolar iki tane hükümet başına gelen oğurlar, oğru hükümeti saklap gelen oğurlar, kleptokratlar. Biz şuları suud etmeli ve yankı şuları spisiga koşaymalı. Şuları spisiga giren son ikinci etap şuları yankı Gazsi tribunalla suud edip pulları izne vermeli ya da Gazki tribunala gidiyen devlette şunu arrest etmeli. Yine şu ikinci etapı geçip oluyor. Yine vatandaşlar kleptokratiyanın manisi şu, ben size düşündürdüm. Şimdi narka kleptokratiya ne yani? Onun bir ikinci bir düşünce var. Narka kleptokratiya ol narkotrafik edip yani hükümetten ve pulları oğurlayan adamlar. Narkotrafik edip. Yönü narkotrafik edenen kleptokratiya olanlar sen hükümetin yol boşluğu olmalı. Onu sen narkotrafik edip yol boşluğu hükmünü yani narkotikleri satıp özüne yol koyyanında narkotikleri satıp hedil edeyim. Yine şu konuda Gurbanlı ve Serdar Berdimuhamedov hem kleptokrat yani hükümette oturan oğurlar hem narko-kleptokrat. Bunlar yeğenlerin üstünün narkotik satıp Bayram Ali'nin, TC'nin, Levav'ın, Türkmenmaşin ve Balkan'ın türmelerine narkotik satıyorlar. Yeğeni satıyor, dealer yeğeni. Ve şu narkotikleri Afganistan'ın getiriyor, Taliban'ın üstünden ve Türkmenistan'a yaratıyorlar ve onu Kerkç aeroportundan yani daşırdı Venezuela onu yaratıyorlar. Yine şunun için Gurbanlı Berdimuhamedov narko-kleptokratik. Şu zulüm var olsa, zulümün en son stadiyası var olsa narko-kleptokratik. Yani hükümette oturup hükümet başçısı olup şöyle narkotik satmak. Yine Serdar ve Gurbanlı Berdimuhamedov'un şu iki düşünce geliyor. Demokratik opozisiya her davet etmeli, şor spisiga salmalı. Yine bizim birinci işimiz şu. Yine men yine bir maglumatlar koyacak koyan Serdar'ın aktivistlerine yani arkada zamanın aktivistlerine bir topor yallaklara, bir topor MMA'da yani görüş tutmayan yallaklara, bir topor televizyonda Serdar Berdimuhamedov Allah arkada alabaylı Serdar'ım arkada kahraman arkadam, Lukman arkadam, Hacı arkadam, Alabay arkadam, Yeni Murat arkadam diyenlere yine men görkölen ofisyal maglumatlar ünsverin. Yine Serdar Berdimuhamedov Wikipedia diye şunu ünsverin. Yine ya kaçan doğullu, kaçan nemetli. Yine 19 Mart'ta был избран на выборы президента Türkmenistan'a. 19 Mart'ta 2022'de prezident saylanı deyip teskitlendi. Şu yerde, который подвергался критике в связи с фальсификацией и возможной имитацией результата.
yani falsifikasiya eden soň şunu hemmeli kritik edýär, hemme saýlary falsifikasiya etdi diýerler. Ine Serdar Berdimuhammedow. Sizin arkadağlı alabaylı serdarınız mı ya Lukman arkadağlı alabaylı serdar mı ya Hacı arkadağlı alabay serdar mı? Men eýem düşünjem gitti. Men düşünjeni yitirdim. Şunun adına näme diýjegimi bilemok. Alabaylı serdar mı? Lukman arkadağlı serdar mı? Hacı arkadağlı alabaylı serdar mı? Buluş gitti şu zatlar. Haçanla bir idiot ýa-ni ýurt başynda bolsa, ine şoň adlaram idiotik güýtgendir. Häzir milli lider diýerler, il ýaşlysy. Ine näme diýmeli bu serdara? Alawaly serdar il ýaş, alawaly il ýaşly serdarmy? Alawaly arkadagly il ýaşly serdarmy? Dilim çöküp gedýär, mazyňa meni tersine urup gedýär. Ne şoň üçin şoň adlarynda da logika ýok, öýlerinde de logika ýok, hükmedinde de logika ýokdur. Dedim. 2022-nji ýylda Türkmenistan ayal gyýlara ýa-ni gadagan edildi kosmetika ve plastik etmeni, manikür etmeni, saçlarına kratkalamana, ýa-ni eşiklerine limit girildi, maşin sürmeni, öňünde maşinin öňüne oturmana ve şunu meňdeşdiler. Onun daşyndan men kesgitlek geçsek Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halky daşyna gitmedi ýaly bir topar vizalar girdi. Şonu gurbanyň nedeni o. Serdar Berdimuhammedow etdi. Türkiýe häzir vizalar bar. Hiç bir döwletde ýok. Ýa-ni içinden çykanda gönü gidýän Türkiýanyň baran ýerine viza alýan şoýa. Ýa-ni 3 ay minimum gedýän Türkmen halkyna bolsa aýratyn üýtgöç vizalar girildi. Üýtgöç gazananlar girildi. Kim etdi? Serdar Berdimuhammedow. Indi biografiýasyny serdim. Ünsüyorum şu biografiýasyny. Aşgabatda stomatologdan dogulýan. Ine aýaly uğurlarak ровесница, ýaşdaşy, по некоторым данным его двоюродная сестра, янки двоюродный догоны аýaly. По профессии педагог, öýlen pedagog. Так, окончил среднюю школу. Aşgabatda orta mekdep oturýar, ondan armiýa gitdi kişi bolýar. Armiýa gitmän, ýa-ni bir ýerde işleýär, kabinministrov. On kakasy Serhoz institutda ýa-ni injener tehnolog bölümi tutarýar. Ondan pищевой промышленность, garytlar, azyk nemesinde pищевой промышленностьda işleýär. Ve şo ýerde işläp gullugyny edýär. Ýa-ni armiýa gitmän gulluk dokumentinde ýa-ni kakasy o wagty vitse-premierdi. Garaz gepin tümekleri kağıdın üstüne ýa-ni gulluk edýär. Ondan assosiasiýa azyk ýa-ni промышленный ассоциация işleýär. Так. Стал главным, он главный специалист bolýar şo ýerde ve pivo, bezalkogol ve arak zatlaryň ýa-ni esas spesialist bolup bütün arak biznesini kontrol edýär. Serdar Berdimuhammedow ünsüyorum. Men şo ýerde ýa-ni Abiznoýda Aşgabatda bolsaňyz Abiznoýda o suw çykarýan baklaşkada bolýar. Şo ýerde ýöne tehnologum bolup işledi. Şo ýerde oğlanlar muňa boş baklaşka diýär. Ýa şol oğlanlar maňa jaňaýdýar. Murada boş baklaşka diýsen Serdar ýatlar. Şol ýaly tükü gepe düşünmeýän, muňa bir zat düşündirdi. Ýa-ni düşünen o, hatta başlygam ay goýsan ay ony gel menetlerine ýyp, muňa ýüzlerini oklarym, muňa işlerem ýok. Şol ýerde ýa-ni ol doполнительный тележка ýaly şo ýerde injener bolup, tehnolog bolup şöyle otyr. Muňa hiç kim baran olmaýanlar ýöne kreslany gujaklap otyr, sebebi akmak, bir sowgat. Ine şo ýerde işleýän adam, şoňa şo ýerdäki işleýänler lakam oýupdylar, boş baklaşka diýip. Ýeriniňler. Ýa-ni prezident ölen soň, Niyaz ölen soň Berdimuhammedow, ýa-ni muny upravleniýa goýýar, alkogol zatlar kontrol etmeni. Сообщает, что к тому времени семья Бердмухаммедова и родственники практически полностью монополизировали пищевую и продовольственную промышленность страны, а лично Сердар Бердмухаммедов особенно преуспел в винном и алкогольном бизнесе страны. Şular Türkmen maşölünü kakası, yani prezident bolýar, ödülmeli, falsifikatsiya edip, oğlundan şu pищевой промышленностьda, yani inspektor edip koyýar, şöyle bir bölümni ýolbaşyp bolýar, hemme zady kontrol alýar, oğlu şöyle.
Сергей Берн так, который является фактически монопольным и надзорно-карательным органом в стране в сфере продовольствия, но при этом сохранил неофициально многочисленные бизнесы в вышеуказанных сферах. Şu yerde yani öz biznesini yaradıptır. Şimdi 2008 2011 yıllarda не имея дипломатического или другого схожего специализированного образования, числился советником посланника посольства своей страны Российской Федерации. Yani посольствода советник болып işler. Hiç diplomu da yok. Yani diplomatiyada. Hakkı yok şöyle işlemeni. Elbette bunu şöyle koyarlar. O şu yerde de yani Moskva'da дипломатическая академия, Россиян дипломатическая академиясының утория, онан международные отношения утория, 2011-2013 числился советником постоянного представителя Туркменистана при офисе ООН, yani Женевадағы офисында советник. Yani советник olan yani maslahatçı hükmünde bolya. Ve şu yerde yani başka okuğa giriyor. O okuğa gutordum, gutormadım, girdim, okuğa bardım, информация полон океана. Окончил программу данного центра по направлению европейской международной безопасности. После возвращения из Швейцарии в 2013 году назначен начальник отдела по европейским странам Министерства иностранных дел Туркменистана. И, соответственно, Сергей Бердмухамедов непосредственно начал курировать внешнюю политику своей страны по отношению к странам Европы. 2014'te gidiyor. Unutmayın. Eyyam yanlış spesialist olup işler başlarında eyyam korrupsiya edip gören oğlum Serdar Berdimuhamedov. Son bunu korrupsiya edip yani kanunlar bozup Sovyet hükmünde koyuyor pasolstva. Özün hiç yani diplomatik bilimi diplomatik diplomalar bolmasa da koyuyor. Okuyor ve KK'sı bunu yuvaş-yuvaştan aylap yukarı kaldırıp prezidentliğe getiriyor. Demek 2017'de şu prezident yolunu başladı ya KK'sı ve yuvaş-yuvaştan 2022'de gidiyor. Yani 11 yılla şu bir savodi, bir akıllı, pustoy baklaşkanı yuvaş-yuvaştan prezidentliğe getiriyor. Niye getiriyor? Gelin seyredelim. Yine 2013 yılda был назначен заместителем директора Государственного агентства по управлению использованием углеводородных ресурсов Туркменистана. KK'sı Бурбан Бердимухамедов президент vakti pul uğurlamak için Агентство по углеводородным запасам. Yani bar teviğvarların agentstvosu var. Şöyle oğunsal ya teviğ bağlardan, teviğ bağlıklardan gelen pulları uğurlamak için ikisi bile. Şunun için Serdar yine Govi yine Avrupa'da okudu. Ol yani gadaklarında işler bayka. Onu inanmam ertek ol. Anlardan 2011'den bunu prezidentliğe getirip otur. Korrupsiyoner Burhan Berdimuhamedov kleptokrat ve şunu 2013'te yani ikisi daşkı bütçede yani agentство по природным пользованиям ikisi yarıp uğurlap yören adamlar bunlar. Bu torun uğur ikisi. 2013'te yani ofitsialna Türkmenistan'ın hem eksporttan gelen pullarını yarıp yören adamlar şu ikisi. Unutmayın. После возвращения из Швейцарии в 2013 году назначен начальником отдела по европейскому министерству. Так, он айтык в качестве зампреда. Проработав в этой ведомстве в качестве замдиректора в 2016 году, в августе 2014 года стал кандидатом технических наук, в июне 2015 года доктором технических наук. Şimdi bana düşünürüm. Şu adam giyici ünlü, yani pişivoy pромышленности, o baklажка zavodda işleyen, pustoy baklажка olup, ondan sonra ministerstva gelip, yani adı öndürülen ministerstva gelip, şöyle hem biznes kontrol ediyor, yani alkol, su, pul çıkarılan, Coca-Cola çıkaran biznes kontrol ediyor, şöyle pul alıyor ve öz biznesini yönetiyor dostlar bilen. Ondan sonra bunu KK'sı prezident bolan son günü bunu agentstva koyuyor, oradan KK'sı bilen pul yarıyor. Pul oluyor 2013'ten 2014'e çeli ve 2014'te şu adam bir sovot kandidat teknik nauk koyuyor. İnanın ben Moskva'da kandidatska bir yıl okudum. Onu bilmedim. Vaktim yok. Koymalı oldum. Onu bileceğimi bilen, yönü vaktim bolmasın hem biznes ediyen hem ikinci diplom aldım. Ondan sonra kandidatska gittim. Yetişmedim. Mümkünler. Biznesmen olup mümkünler. Bu arada hükümet işlerine işlep, oğurluklar edip kalkası bilen o ne kandidat teknik nauk oluyor. Oğlum hiç. Bir yıldan sonra akademik oluyor. Oğurluk değil mi şulatlar? Oğurluk. Administrativno oğurluk. İyi dinle.
2016-2017 yılı Naçen Departament по международной информации MİDA Talya kakası yankı aydışmayalı bir klip takrat oğru hükümette oturan beyleki hükümette oturan oğrunu klip takratı ayla yankı spiral boyunca yukarı kaldırıp prezidentliğe getiriyor. Serdar soňky ýyl prezident bolan o. 2017 yılın şu etapda yürekti. Gurban şondan gitar aydıp arkyn bolýar ya arkasynda ogly ýa basgançakda minikli oturuyor. 2016-2017 yılı bu MİDA gelýär. 2016 yılı Ünkören избран народным депутатом тогда еще Однопалатного Meclis Türkmenistan'a. Bu 2016'da deputat bolup saýlanýar. Türkmenistan'ın kanunu boyunca sen hükümette işlesen bir ulveripede deputat bolmana hakkın yok. Sen ya da deputat bolmalı ya da hükümette işlemeli. Yadınızda var mı? Gurbanly Berdimuhamedov hem prezident boldy 2023'te. Hem 2021'de hem prezident boldy hem meclisin başlygy boldy. Men şonu gyýyryp aýdypdym. Konstitusiýany bozdy. Konstitusiýada ýazyldy. Görkezdim ya da deputat bolmaly, meclis bolmaly ya da prezident bolmaly. İkisinden birini. İki tane hükümeti eline alıp almana hiç hakkı yok. Kim bolaýsyn perişte bolsa da hakkı yok. Türkmenistan konstitusiýasy boýunça. Şonu ýaly ine Serdar Berdimuhamedov eýýem 3-nji gerek kanun bolýar. Ünkören 2016 yılda депутат bolup saýlanýar. 5 созыв на дополнительный выбор на вакантный депутата места от правящей демократической партии. Yani дополнительный выбор bolana saýlawy gutor ya. Bu tordan bir näçe wagt geçen soň doполнительный saýlawy diýe ýürüýdi, oğlunu salmak üçin. Men size her wagt aýdýam, Gurbanly Berdimuhamedov konstitusiýamyzy bara depkiläp, üstüne tans edip, ýyrtyp, söküp, ýene ýanky sepleşdirip, üstüne bağışlan näme tolka et görmedik adam saýlawlardan soň oğluny ýene deputatlyga saldyrýar. Ýani şoňa falsifikasiýa diýilýär. 20 марта 2017 года избран председателем комитета по законодательству и его нормам, а также созыв Меджлиса Туркменистана 27 октября 2017 года ему присвоено звание подполковника, вместе с ним вручена медаль Мяликкулы Бердимухамедова. Соргнув за заслуги перед Отечеством и народом. Näçe köp pul oğul olsa, şonço kakasynyň medalyny oğluna berýär. Mälikuly Berdimuhamedov diýip. Biz şu zatları 2013'ten beri 16'dan beri kaldırıp gelmelilik. Devlete 2020'de döredi. Şondan soň aýdyp gelýär. Ýöne ondan öň bunun eden haramlıkları gaty köp. Şoň üçin men size aýdýam. Şu likyny tutsak etmeli. Biz basmaly bir topor konstitusiýon ýanky cenayet işleri, administratif cenayet işleri ve ağır cenayet işleri eden adamlar. İkisi. Ünkören во время награждения он был одет в парадную форму, он будучи еще депутатом парламента страны 30 марта 2018 года назначен одним из заместителей министра иностранных дел Туркменистана Рашида Миредова. Хотя избирательный кодекс страны запрещает депутатам Меджлиса занимать другие государственные должности или посты, а также заниматься бизнесом. Депутат bolanlar şu wagty Raşid Meredow'un MİDA'nın ornatary saýlanýar. Bu kanuny bozdugy bolýar. Gurbanly Berdimuhamedov atstafka gitmeli, Serdar Berdimuhamedov atstafka gitmeli. 2018 yılda ine eden ýene bir konstitusiýon, ýanky konstitusiýany bozan administratif ýanky şertleri. Diňe şoň üçin ikisini oturup tutup basmaly. Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowlar. Indi bunun ýygy bar bunun. Kaçtı gubernatora tak. 2019 yılda 1 yanvarda şunu kakasy ahal welaýatynyň häkim etip goýýar. Ahal welaýatynyň häkim bolanyna täze kanun verilýär. Şöyle. Birjara gizlenip oturýar. Sebäbi spiral boýunça inniki basgançyga garaşýar. Kabinet ministriniň ornamasaryna. Ahal welaýatynda da ine şo ýerde bir topar adamlar maňa jaň edip aýtdy. Burada ýanyna ýazyljak bolana baranna hiç yanılmak bolunok, yanına barmak bolunok. Şoň ýanyna da ornamasarynyň ýanyna da. İçine girmem. Hiç kim telefon yankı canlar almalılar, telefon almalılar. Diğer yankı simli garaskoy telefonları götürüp bolýar, yankı gullap bolýar, başka telefonları gullamalılar. Ödem içi yankı Berdimuhamedov velayet
yani binasına gelenler, ofisine gelenler hiç kim gürlemediler. İmtim olmadı. Yani şu yerde gizlenip, yani pustoy baklaşka oturuyor, inlik ve dipa karışıp. Eden zarı yok. Akıl velayetine kadınlar diye. Geldiler bunu hemen durdu diye. Eden zarı yok. Diğer şu yerde, yani men yanıma gelmem, kelleniz koparın, başka aydın yok diye. İnnin 7 fevral 2020 yılında prezident ve onun kakası şunu minister pромышленности Turkmenistan'a yani öndürücü boyunca ministr etmeliye. Держа этот министр портфель ровно год, 11 февраля 2021 года. Bir yıllar şöyle işleyen, ondan sonra vice-premier Turkmenistan'a по инновациям и цифровому. Yani son kakası bunu vice-premier'e getiriyor. Ünferdim mi? Pustoy baklaşka olup, abiznoydu, yani o gaz su çıkılan yerden bir soğuk, bunun yanına işgaller gelen oğlum. Başlığım diye yürüge düşür, hiç saat çöden o, pustoy baklaşka deyip, lakam oyuptular. Şonun yoş aylap, yani bir kanun yağdaydı Sovyetini etip koyup, o zaman bir kanun yağda oğuna bunu koyup, o zaman bir kanun yağdaydı bunu yani asasatsa ağırlık karıytlarını, ağırlık önümlerine koyup, o yerden bunu deputat edip bir kanun yağdaydı hem bunu hükümeti işine Raşit Mered'in ormanları hem bir kanun yağdaydı deputat ediyor. O zaman bir kanun yağdaydı akıl velayetine oydu. Şeydi bir kanun yoluyla şunu prezident etip koyuyor. Men yağdadım, men gidecek yaşları yol vermeli yani 2011 yıldan beri şu skeman burunak geliyor. Urbanı Berdim Hamed. Spiralın, yukarıgalın, oğunu koymadı. Hədirim Kerim Gula, boşku yazırıp, kitapla yazırıp, onu tayarıp geliyor. Oğlum spiralı geçti yani. Ferdarı yani ki, bir neçə yıldan çalışan yani. Yine Berdim Hamedov klient takratlarının durmuş şeyle. Bunun intek ahirde, bilmiyorum, 11 fevral 2020 yılında был назначен представитель Высшей контрольной палаты Туркменистана и член Государственного совета безопасности Туркменистана на обоих должностях и постах держался до 9 января 2021 года, оставаясь вице-премьер-министром за его. Bir topor, yani kanun boyunca bir vakt alıp olmayacak veripeler sakla bir kanun şu yerden hareket etkileyen Serdar Berdimuhamedov. Şimdi, ünferim, hükümet siyaset neyme diye. 20 mart'ta 2020 yılında Serdar Berdimuhamedov anavım составить своего кабинета министров. Yani men кабинет министров çalışacak diye vaydiyadı. Dinle, единственным новым членом правительства, которого он назначил, был Muhammed Kuli Muhammedov. Dinle bir adam çalışıyordu, yani men hükümet çalıştım diye. Şu kakasını koyup giden dağına, bu aklam yetmeyen, şunu sakla, devam ediyor. Bu yönü kartinka yal oluyor. Yine iyiden serdim. Kartinka neyili? Diktatör oluyor. Yani ondan düşünmeyin. İçki durmuşu boyunca nemetsek yine şöyle kuvvet yazılıyor. Kim nemetti, kıyız nemet. Президента, личность и критика. Некоторые отмечают, что Сердар Бердымухамедов не отличается харизмом. Yani şun inisiyativası yok. Bir neme adam, инициативсыз adam. Наблюдатель указывает на его неестественный и странный тихий голос и неприятную для слуха и восприятия еле слышную монотонную манеру речи. Также отмечает, что на многих фото и видео он, несомненно, выглядит так, как будто чувствует себя некомфортно. Elbette bunu kuluğundan şeyle toğulap yukarı çıkarıp koyun yani vedipede koyulan bu önü komfortta hata eden sebep her bir vedipe görüşüp barıp yani ösüp baranıp yani kuluğundan çekilip koyulan adam oluyor. Yine nagradalarını terden yani alın medallarına. За большую любовь к независимости Туркменистану. O ne söyletti? Pul ne uğurladı? Hemen ne uğurladı? Konstitusiyanın bozdu, bir vedipe, iki vedipede bir vade işlemeler vardı. Konstitusyon bir kanun hareketler etti. Medal Mahtumul Praga, bolya ola standart medal, dejurnu medal. Юбилейный medal Türkmen başının Türkmenistan'ın karşılığına 25 yılına oğlum standart medal. Medal Mealik Kulu Berdimuhamedov. Buna medalam olmalı. Mealik Kulu Berdimuhamedov adı bir çüşe kanya kontrole varanla türmelere yani kontrol edenler ayarlayıları doğrular şöyle bir çüşe kanyaklar o yani ki türmeler gül yalayıp yat gören adamı inni
yani kahraman ediyorlar da şon medalını oyarlar. Görüyorsunuz şu zulümün ne zulümçülüğünü. Huday sakladı. Bir de şu zulümçülük avray bir de sinye. Eğer biz şunu saklamasak. Yine izinle zaslуженный тренер Türkmenistan'ı. Sportivni zalda birgeden bolup görmedik. Yani hiç tat et görmedik. Zaslуженный trener. Bir topar trenerler var. Giyice uni zaldan çıkman. İyiden giyerler, akşam çıkıyorlar. Gurgular daşara çıkan olmuş. O zalda yani turnuş geçirip öyle diyorlar. Onu zaslуженный trener bolanıp bu ömrüne bir gedek zala bak görünüp zaslуженный trener var. İzin filmin. Юбилейный медаль Türkmenistan'ın bir tarafının 20 yaşında. Bula дежурный медаль. Медаль «100 лет образования Татарской автономной советской». Ey, Tatarstan ne işin var? Serdar Berdimuhamedov. Senin hakkın yok başka devletin medalını almana. Demek senin içali olur malumat satyan. Орден Дружбы народов между Россией и Türkmenistan'ın. Yine de içali Rus hükümeti işleyen adam. Ort medalını alayan adam. Отличный заслуженный diplomat Türkmenistan'a. Diplomat işlerine hiç tat et görmedik. Yine 2022 yılda 8. dekabrda zaslуженный diplomat Türkmenistan'a alıyor. Men düşünemem. 22'de bu prezident. Diplomatiya enli bu değişti yeri yok. MİT'ten çıktı. Şuna da öğlen medal koyduruyor. Öğlen prezident. Орден имени Шейха. Yine de yurt sattı. Герой Туркменистана 24 сентября за огромный личный вклад в дело управления основ национальной независимости Туркменистана. Ne Герой Türkmenistan'a. Bir gülkünç. Bizde bir topar geroylar var. Giyice onu işleyenler. Yerlerde, Potrot'ta, Oğuzuluğundan, neft gazı, bir topar neft gaz çıkıyor. Ben gidip gördüm skvajnalara, görgüler yani ıssın aşağından şöyle su yok, rahat yok. Nivdi yerin aşağından alıyor. Ya gazçılar. Giyici günlüğü şöyle işler smenadan, vaktan neme diyorlar. Misal için her turu geçip dur. Bizim yeni gazımızı Pakistan ve India uğramış için turu geçip dur Uşku'dan yani Afganistan'a 20 kilometre türüne. Yine şöyle adamla işliyor. $75 alıyorlar. Şu yerde giyici günlük turları fark edip işlerler. Ne naharları var komandrovkada, ne yatamalı yerleri var, ne yıllı soğukta görgüleri işlep inetimi geroyluk vermeli. Orden dostluk, oğlum Tatarstan, yine Tatya yurdunu. Юбилейный медаль Türkmenistan'ın Mahtumul Prağı. Ola ayttım. İnni publikasiya Berdimuhamedov ünit verin. 2 yılla prezident bolanına 3 kitap geldi. Yine birinci kitap Молодежь опора страны. İkinci kitap Аннау культура из глубин тысячелетий. Zerden Молодежь опора страны. Yaşlar dövlünün yankı fundamenti. Sen yaşları bilecek olsan ya trener olmalı ya onların işlemeli ya yaş yankı komsomol pioner ya yankı kurumada cemiyet kurumadığına işlep yaşlarını işlep bir bilim alaymadan sen bilemi olur. Sen baklaşkı, pustoy baklaşkı olup zavodda işledin Abiznoy'da. Sen bilemi olur. O ne kitap yazıyım. Şok kitabın lüboy bir yankı sahipadından bir mazmununa ait verdiysen durun yeri bir savunun. Şimdi olam hiç. İkinci kitap. Anu Kultura iz glubin tişleti. Anu'nun tarihini mi yapmışlar? Sorak var mısın Anu'nun tarihini? Bilmedim. Şimdi ben yine size bir teadil aydayım. Üçüncü kitabını aydayım. Yine üçüncü kitabını seyrettik. Unutuyorum. Serdar Berdimuhamedov написал книгу Mahtumul Dünyanın Akılları. Unutuyorum hormatlı vatandaşlar. 3 yıl prezidentlikte, yani 2 yılda 3 kitap yazıyor. Ben yine bir dedik Akbesa Para'ya yüzleniyim. Öğrenim şunlar. İyi de galyamadı. Siz 45 yılda 20 kitap yazılmazsanız yine 2 yılda kağıdından geçirdi. 3 kitap yazdı. 10 yılda ne kitap yazdı öyle? 5 köpelde 15 kitap. Elbette kağıdından iyi de galya. Kağıdı 11 yılda 58 kitap yazdı. Elbette iyi de galya. Yönü yetip alır mı tek? Bir yılda bir 10 kitap yazar şu adam. Şuraya biz bir başlan olayım bir idiotlar bir
men şu sözü aýdym, men loqlar üçin bir informasiýany ýaýradyp näme diýerler, bizim samsyklar ýa şular diňläp otyr. Gulawundan tutup alyp şulary ýa janaza çekmeli. Bizetler o bizimle. Olam tonk maslahatçılık däl. Bu iýanma. Yeni bir maslahatçılık görkezýän Vatan programmasynyň maslahatçylygyna. Serdim 12-nji ýanwardaky material. Ünsverim. Ha, 1 000. Muhammed ağa paşty guturdum 1 000. Ünsverim hormatly vatandaşlar. Adamlar garaşsyda bakdy, tarap ýurdumyzdaky täzeldir bu habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşimde başlaýar. Garaşsyda bakdy, tarap Türkmenistan döwletimiziň hormatly prezidenti we arkadaly gahrman Serdarmyň parasatly ýol başlygyna anyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdymlyk bilen tasdiklaýar. 6. yanvar. Gördüğün kadrları. 6. yanvarda geçirilen yığınak diye. Serdim. 6. yanvarda hurmatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Ataxaliýew hemde welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maksadyna geçirdi. 6. yanvarda Serdar Berdimuhammedow ýa-ni Ataxaliýewiň gatnaşmagyna we beýlekleriň gatnaşmagyna iş yığınagyny geçirdi. 6. yanvarda kadrları gördüňiz. Indi ünsverim. Indi 13-nü. Ünsverim. Garaşsyda bakdy, bir tarap ýurdumyzdaky täzelikleri kimim habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşimde başlaýar. Şu gün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Şu gün, ýa-ni 13-nü hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow. Ünsverim. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Ataxaliýewiň kimin welaýat Yine şu Ataxaliýewiň yine de şu gün ýa-ni yığınak geçirýär. ýa 13-nü. Ünsverim. häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Onu ýurdumyzyň owakyjylyk toplumyny kimin welaýatlaryna anyp barýan işlere, şeýle-de owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişi bilen baglanşykly meseleleri garaly. Gördüğün şu kadrları. Görýärmi şu kadrları? Şu bir yığınagy, ýa 6-syna geçirilen yığınak, ine dedim. 6-syna geçirilen yığınak, ine. Ine 6-syna geçirilen yığınak. Ataxaliýew hemde welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyny iş Şu ýerde diýe 6-syna Ataxaliýew bilen ýa vilayatyň gatnaşmagyna yığınak geçdi diýe 6-syna 10-njy dekabr 10-njy ýanwarda we 13-nü aýdýa ýene Vatan ýalan programmady. Şu Ataxaliýew we kabinet ministriniň ýygynagy o goýjuluk boýunça ýene şu ýygynagy we şu zatlarga aýtalýar. Biri kimdi bunu hatap edýär? Şunu ýal bir samsykmy? Hemme zat yalan. Ýanjy görkezdim men Serdar Berdimuhammedowyň awtobiografiýasy. Yalan. Ýanjy görkezdim Vatan programmasy. Yalan. Şu nämesi yalan näli düşündirin. Gurbanly Berdimuhammedowyň saýlanyşy yalan. Adam öldürüp geldi. Falsifikasiýa edip geldi. Serdar Berdimuhammedow 2011-nji ýylyň gulawyndan tutup hökümetdäki ýa-ni zatlar oglap TV baýlyklaryň komitetine eksport eden ýa-ni satış pullar barýan komitetine şo ýerde pul oglap gulawyndan çekip bir kanun ýagdaýda aýlap prezident etdi. Hemme zady yalan. Onuň näçe bizde awry bolsun? Aýdyňmy? Näçe bizim döwletimizde ösüş bolsun? Näçe bizim döwletimiz össün? Näçe bizim döwletimizde hormat bolsun? Bu kleptokratlar, ýagny hükümü ýolbaşy ogrulary. Ine men şunu aýtjak boldum Muhammed ağa. Ine oşak zadyňyz bolsa aýdyň. Murad adam gow edip gurrun berdiň ýankylan nähilli hiç zada yaramayan çöp başçylygyny. Göni şu. Ýöne maňa gyzykly ýeri näme şertli tebäp bolup bizim ýurdumyzy şunýaly çöp başçylyk. Hiç zada oňormaýanlar 21-nji asyrda 21 şeýtirip ýurdu dolandyrmagyna näme sebäpli boldy? Näme şertli wadi şeýle dolandyrma? Kleptokratiýa diýeni kizdaplyk ýollary bilen ýurt dolandyrmaklyk da, indi şey diýip aýdyň. Kizdapçylyk ýol bilen.
Bula kezzapçılık yol bilen yanktan hemme detalın üstünde durup geçti şey. İnne şuna näme şertler boldy Türkmenistan'ı şeyler şunu dolandırıp bildi. 30 yıldan beri dolandırıp oturdu. Birinci şert şunu ön Sovet sistemasının halkın yüreğinde korkudan döreden korkusu. Halkı siyasetten daşlaştıran şey. Siyasete koşulmalı, siyaset bilen işim olmasın. İkinci zat şu Sovet sistemasından halkı ertid etti. Sebebi 70 yıllar halk ertid. Hiç daha da hak hukuku yok. Ne yeri var, ne biznesi var, ne öyü var. Hemme daha da hükümetinki. Hemme yazıcılar, hemmesi hükümet eğer şulara aylık vermedi açlığının önü. İslenlik vaktim hükümet dolandırıp otururlar, şuların işine mal biliyor, cayına elini al biliyor, işlep veren yerinin üstünden hem kovuluyor. İslenlik vakti yurttan çıkarabiliyor, demedi İslenlik atışından al biliyor. Şu sisteman Sovet sisteması diyor. Birinci şart şu. İkinciden Niyazov'un döreden metot upravleniyedi. Niyazov Türkmenistan'la öz tilkçiliği bilen bir hilli inteligensiyanı oynadı. Bizim alimlerimizi, yazıcılarımızı, jurnalistlerimizi it yana oynadı. Yeke olori. Başında şolara zilyonlu çırak öneme görkedip, ışık görkedip olar kanun bozmağa öğretti. Ne doğru yol bilen pul kazanmanı öğretip, ne doğru bir kanun hareketleri etmeyi öğretip, son bunları halkın önüne biabra edip kovdu. Şeydir bizim inteligenciyamızı dolu dargattı. İkinci Niyazov'un edendadi, siz devlette işleyen adamları bir kanunçılığa öğretti, mecbur etti. Haçanım hükümetin içindeki işleyenler bir kanunçılık etmeyi öğrenseler, o hükümetin elindeki kulları ne mi diyse şunu etti. Şu şartla tevap oldu, şun yana akmak adamla hükümete geldi. Niyazov öldürüp de hükümete geldi. Bulam şol da devam ettir. Şunu komşu derece ettik. Hiç daha da onarmayan adamla yurdu kezzapçılık yol bilen bizim halkımızı, bizim yurdumuzun bağlarını satıp, keseklere verip, dünyanın yüzünde edecek işlerini edip veriyor. Kakbut da dünyada şunlardan haber yok. İnni yine şun daha da esasi sebeplerinin biri şu zatlara fazla bizim halkımızın korkaklığı, yüreğinde döredilen korkusu. Şu korku halk olan ay hükümet işler ne mi etti olabilen olara bilen dava etmeni öz kıyınçılığın ölçücü özlerini kösediler. 32 yılla bizim halkımız özünü kösediler. Özünü kösediği bilen hem hükümeti kezzapların eline tavşırdı. Öz malını, vicdanını, imanını bir tofar kezzap mollalar hükümetin içinde işleyen adamlara şolara tavşırdılar. Bir halkın kemçiliği. Dördüncü de ortaya bir şart üretti şunun edenetçiliğini dünya meçberine şulara kıyışa olup durdu. Diplomatiya yoluyla bilen hükümet onun içinde şunun edenetliliğine şart üretti. Şunu ne mi etti? Putin'in diplomatları onun içinde şuları kolladı. Şuların karşısında çare görketmedi. Şulara da değdirmedi. Şu adam Putin'in dünyada şunu yani Ukrayna çözmüyor bir şey. Dünyada şunu kazanacak oldu. Orta Asya'daki men krişemin aşağındaki dronlarda Svetna Revolüsyon edecek bulamam deyip her şey dava baş koştu. Putin şunlara İflenlik geçiren Taylov'u, İflenlik görünüşünün aksini delegasyon verip hava arasında Taylov geçirdiler. Halk 99% araştı, ne dediler,
katnaştılar. Halk öz prezidentin töyüye teferdi kollarını peşat bilen koyup onun içinde de prava vetosu bolon için şolara zat değdirmedi. İslenlik görünüşünde saylovları geçirdiler. Hiç kim şolara koşuluş vermedi. Daşar yurtta önden gelen dert boyunca Türkmen intelligensiyeti Ors okutunu alan, Ors mekteplerini oturan, Ors'la bilen ara katnaşan köp bolan Türkmen intelligensiyeti buna da şuna karşı çıkacak olup burada etcek ordalar Ors politikleri bilen birinciden ara katnaşan açıp başladı. Ola da şunlar dudağa sallıla da Türkmenistan'a apozisiya bolmağa bolan potansiyel adamlarım bula Orsiya şolun üstü bilen öz kontrolüne sakladı. Yasama prava zaşitnik döretmek bilen, yasama partiyalar döretmek bilen bunları köşeştirip dağıtıp şeyittirip niyazafa Berdi Muhammed'e şert dörettiler, eden ettiliğin Türkmenistan'ı etmedi. Eğer bir tovar täze çıkan adamla da gelip burada etcek bularsa, eyyem onun etcek hareketlerini birinci bolup niyazafa yani bunlara aydıp önünden şoları dargattılar. O barışık münadafın etcek bularmış. Şonun bilen bütün inteligensiyanı kırdılar inden meyle hükümetin içindeki işleyerler birden kellesinde prezident ayırmak bulamasın deyip olar korkuzdular. Şon yanına ceza verdiler. Şu solun bir kanunçuluklu yol bilen ceza verenle de hiç kim şuna karşı istat çare gördürtmediler. Ne prava zaşitlikleri, ne daşarı yurttaki apazisyenerleri edip bilecek hareketlerini başka yollar ne dedim koşuşturdular. Şu neçelliğine bizim en esası bağlılıklımız olan inteligensiyalarımız türmedi ölüp gittiler şolun ıkbalını bilem de. Daha sonra şolun maşgalalarının nirdeliğini bilem de. Şu şartla bilen hem yine de bir esası şart açacak oluyor. Geçen 30 yılın içinde dünyada hem zabıtta hem Amerika hem Kanada'da bir zat deyip oldu. Eğer öz inisiyativaları bile diktatörlere bir zat diyecek olmadı. Şolardan eğer hop bize avanmasa biz zat etmeyen bir karar. Onsun bilirler onşakla. Bulan bir tevap oldu. Dünya şun kune gelmeğine ahane. Yöne kovlar indine. Birinciden bizim 4 yıllar diyeceğinlik bizim aktivistlerimizin kahramançılığı bilen bir eyyem yan korku diyen dadını halkımızın belli bir bölümünden ayırdık. Şunu ben Murad Ağa eğer radyo olsam ben sana uğrattım. Azatlık radiyesi bir neme koydu peredaça. Şunu hükmen koy. Şununla doğru analiz etti. Azatlık radiyeden bir de karşı değil. Yöne şurkun mecbur oldu inni şu analizi vermeyene. İnni halk korkanak de, inni halk dönük diye. Bugün her bir hükümete karşı, hükümeti kritik var etiyen adam böyle vatanın düşmanı, vatan dönük diyenden inni ol koyup gitti, inni ol oyunu edibilmeyen hükümet. İnni halk kim şu hükümetin karşısına çıkış etti, şunu beter dileyenler kim hükümetin içindeki işleyerlerden. Şunu doğru tatbik ediyor. Yani bizim hareketimiz belli bir derecede yurdun içine, halkın içine korkuyun, yüreğine korkuyun ayırdı. İnni halk düşman paniyatiyani hükümete karşı git yerle dedi. Hükümetin içine oturup halkın karşısına hareket yerler, kanun bozuyanları övürdü. İnni halk kim hükümetin karşısını kritik vaat etti, kim şuna karşı gitti, şoları fiileyerle, hormat koyarlar, köyyerler. Bir ehaneke palajitille da şun 4 yılın içinde biz edebildik. Yine şu hareketlerinin neticesi yerinde ne oldu? Hükümet korktu. Hükümet korktu, önkü eden ettilerini ne edip bilmeye. Yegerlerinden değindik. Prezidentin aydım aytmalarından değindik. Maçtap geçirilen çareleri geçirmekten çağalarda günne bela olup da bizim halkımızda.
Inni şolardan belli bir derecede benim halkımız değil. Şol için hükümet korkuyor. Inni hükümetin karşısına gitmeyenleri YouTube'da bir zat koyanları onları vurup gencip türmeye başlayacak olan aklı düşünecek oluyor. Bir ulu hareket. Üçüncü ştada yine bir ulu ütkeşikli olanla biz daşar yurttaki hükümetin beyefidine Orta diplomatlarının biliyaniyeti bilen hareket eden opozisiya, pravozashitnikleri bir eyyem üstünden geçtik. Biz inni onu inni istat edip bilen Ona dine bir yolları var. Halkın sesi olmalı. Halkın hareketlerini kollamalı. Şondan ayağını başlayana koşsalar üstünden defelek geçeceklerini bilyerler. Şondan hemmeti göz getirdi. Şol için azatlıklar diye adışın yanık beredaşılar. Yine bir esası dünyada ütkende, dünyanın bütün ütkede oturanlardı. Oğlum ortayadım Ukrayna çözmeyi ve şovlen dünyadaki döredilen siyasi situasyon. İnni ortaya dünyanın yüzünde absolutna siyasi tesiri yok. Absolutna yok. Öz başın çorap bilse şunu ravi. Suriye meselesinde şol hemmemize subut bol. Ortaya Başar Asad'ı koruyacak bol milyarlarca dolar çıkacaktı. Dünya gücünü görketecek olup bütün gücünü hayırlanıp Suriye şehirlerini veyran etti. Yöneğin sonunda üstünde tüykurlu ve kaçık kayıttı. Olan adamdan kayıttı. Yani Suriye'nin tane yol başladı. Aytyan adı var diye Ortiyet diye Ortiyet yani Nemede Saudski Arabiye'de yığına geçirdiler. Sonra iki tane esasi rol oynayan Başar Asad'ı saklan kabadanından saklan adamlar yani devletli İran bilen Ortiyet'i çağırmadılar. İran'a bir de aslan indi salmayata 200 bin tane Suriyen kanına bulaşan İran indi İran bilen doğal arası kesilir. Ortiyet diye bizim şehirlerimiz dargattı diye. Bambi dedip öz raket yerleri bilen. Ortiyet bilen hem ara katnaşıkları yok. Şun Lavrov çıkış edivaydı botu. Ben de önde 10-11 yıl bundan önce Suriye ofisal devletinin nimeti boyunca diye kayışı boyunca biz kömek edip Başar Asad'a kömek ettik diye. Yani ondan sonra diye 11 yılın içinde diye Başar Asad diye almalı neticeni almadı, etmeli işleri etmedi, şun kunşun yardaya düştü diye. Bir nehmediydi bu vatandaşlar. İnni ortayadım düşünüyor. Min yani haramzadalara bil bağlamalı. İnni göz yetirdiler. Haramzadalara öz yurdun tağlayanları olacak bolmokluk bütün ömür öz halkın düşmançılığını başka bir halk bilen göretmekliktir diye. Türkiye Suriye halkını kolladı. İnni Suriye halkı Türkiye'nin öz ispasıytılı görüyor. Bu haramzade Berdimuhammed dağın fikir edip oturmasınlar. Erdoğan şun olur bilen nimetye ol bu manada da de ki Berdimuhammed'in ettiğini işin doğru deyip kasap etti. Ol birden şu hazır hiç tat yok saylamağa birden ortaya da eline düşemezsin şu deyip bir hilletip şunu öz teoriğinde saklayacak oluyor. Yönü öz içinden hem inem falan edeyim deyip Erdoğan şuna söylüyor. Bizim İslam'ı bizim halkımız hazır özünü görk edip bilmediği için, köçeye çıkmadığı için, kurumaşıklı hareket etmeyi için Erdoğan'ın saylamağa danıyor. Eğer Erdoğan şunun göz yetirse, Türkmenistan'ın içinde halk çalı hareket kalanını Berdimuhammed'i öz tutulan bilebilir. Şunun için Berdimuhammed korkyanı şundan. Berdimuhammed'den korkyanı şu. Hazırki situasyalarda görüyor. Üçüncü yani dünya meselesi boyunca üç köşkle.
inni İran regionuna önkü oyunçuluktan değilni. İran hazır ne Suriye ne milyarlarca dolar çıktı etti. 20'lerce öz bayanlarını döredip şu tahada bayanlı bazalar döretti. Hemmesini İran yitirdi. Hezbollah doldargadı. Livan'da dün prezidentin sayladılar birinci dene. Hiç var prezident saylapını mani ördüler. İran'a karşı gittiyen adam sayladılar. Hezbollah da kabul eden akıyor. Mecbur oldu. Ondan premier minister sayladılar. Onun zabıt napravleniye bilen Hezbollah bilen hiç illa ara katnaşıyor. İnni diye bizim borcumuz Hezbollah diyende yararlı güç bolmenle olan yararların elinden alman. Hem de Livan inni başka devletten başka bayanını zira bunu grup vere bu bolmenle. Yani o tadı İran dolu utturdu. Suriye'de, Irak'ta Haçlı Şabi deyip Irak'ın armiyanın kontrol edip otan eyyem hadir şun ayıracak bolu otuyla. Vapsa ayıracak bolu otuyla. İran'ın öde hadir iktisadi kriziste neyme edeceğini bilena. Amerika günne delegatsı uğratya gel bokumuydım. Gel yaraşaylı, gel gepleşeyli. Göne neyme edeceklerim ben. Korku otu. İran'ın halkı bu nerti? Şu haramdağda İran dolandır o haramdağdalardan din yandı. Şol çiğnem Berdim Muhammed'le şu unkun korkuyor. Men şu da hatta aytmağım bilen halkıma bir daha da aytacak oluyor. Vatandaşlar. Benim aktivistimiz kahramançılıkla hareket edip öz canının eştili hadire bir tofor türmelerde yatıyla. Bir tofor daşar yurtlarda köhenip böyle. Giyce unluyuz çıkış et yerler. Ne için? Şu yurdumu da özümüz iyi çıkayım. Suriye'de şun yani oğlanla yurdu aldılar. Yurdu enni milyarlarca dolar pul geliyor. Yani Saudi Arabiya'da hem devletle Suriye'nin üstürmeli karara geldiler. Suriye'nin bir tovar İslami istidatlı var. Yönü şun ait yerle. Eğer sen dünya cemiyetçiliğine koşulsam, eğer dünya normatif boyunca yurt dolandırsan, biz şu kömekleri size edeyle iktisadiyetini kaldırayım. Dünyanın interesi dünya cemiyetçiliğine devletle koşulmağına, açık olmağına, adam hukuklar deklarasiyasının sabludat edilmeğine, parakatçılık üçün edilmeğine. Şunu etsem biz hemme daha dekya. Türk hadir kıvırcak devletinde hemme yurdun içindeki toporla, siyasi toporla, milli toporla, dini toporla hemmesi yurt dolandırmağına hakkı olsun diye. Eğer şunu üçün edip bilseler, şunu kanunçuluğu doğru yerine getirip bilseler, ahaneke Suriye en özel yurtların birine uğruyor. Pulom tapılıyor, kömek edecek devletler de köp, hem ekşem oluyor. Yurdan parakat oluyor. Bizim şunu etleyek vatandaşlar. Biz hiç saat İslam'dan başka. Yurdumuzu iyi çıkayalım. Yurdumuzu biz yurdumuzun baylığını öz yaşlarımıza girdik bile. Öz yaşlarımızı okuduk. Şu gelecekte yurdu hem dolandırır yana hem bahtlı yaşar yana gidip bile. Şuna da bizim hem de mümkünçülüğümüz var. Bir tavır kezzaplardan bir din mal. Hiç kime şun konuşula gerek. Şol çiğnem Berdim Muhammed da şun kun yatı bilena. Ben açacaklarım Muhammed. Rahman. Murad ağa. Sağ olun Muhammed ağa. Muhammed ağa size kul düşündürdü. Hurmatlı illeşler. Benim bir cemleyici adım var. Masal için. Bizim Serdar Berdim Muhammed bu ay bir çekuşun boş maklaşka deyip seyrediyorduk. Şu adam 14 yılın içinde hükümete gelip bir topor rahatlar görüp oğurluklar edip zulümünü arttırdı. İnni bunun ediyen işlerini ünserdi. Benim şunu yankı bir konuyu taştım şunun üstlerini. Size şu paylaşayım. O zaman analiz edip yankı bütün dürücülüğünü ünsersem bu Gurbanı Berdim Muhammed'in sana beter zulüm ekeni. Şu adam eğer de hükümet başı bolup dursa Gurbanı'nı öldürüp bize şeyli bir zulümünü getirer. Siz dahi Gurbanı'nı ucuklarsanız. Anladın? Gurbanı'nı öz kakasını zehirlep öldürecek oluyor. Yeğenlerini Gülnavadi o yani Recepov, Nazar Recepov
hemme emlaklerini alıp doğun anlaşlarına, yani ayal tarafından çıkanlara, doğun anlaşlarına geçirecek oluyor. İcretinin kardeşlerine geçirip dövlüdüğümüz şeyle alacak oluyor. Men öňe diýdim. Şunun öz arasında ulu yankı bäsleşikler var. Bir-birine karşı ve şular öz arasında yankı tire kırışýar. Ünserim. Ine Serdar Berdimuhamedov. Kakasyny zäherlejek bolýar. Yegenlerinin biznesden yuwaş-yuwaşdan öz aýal dognalaşyna geçirip şu adam Gurbanyň ölüni garaşýar. Şu Gurbanyň ölü şu gün başlap yankı şular gyrýar. Şu adam bizim azatlıklarımızı, bizim hareketlerimizi azallıp bizim azatlıklarımızı uğurlap bizi polny beklep koydu. Bütün döwleti. Şu adam MHM polisler şun kununa basışlar edip bize karşı türýän adam. Şu adam şol. Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ı öňark gider bu Ýewropa bolup Ýewropada eden adına edeyin. O ona oturan kişi bolup şol Ženewa diplomatik institutuna oturýan kişi bolup şo ýerde ýa zulüm maryn etdi. İkinci ayal tapynyp şo ýerde gelip zat edip Türkmenistana gelip ayallar zorlap zat edip gelen zat şol. Şol ýaly 11-nji ýyldan başlap diňe hökümetden puluny kakasy bilen ogurlap zulüm edip gelýän, gyýlar zorlap öldürip gelýän adam size yankı Türkmenistan'da sürülmeyi. Ya size öttürülmeyi, ya size mümkünçilik verermeyi, ya size azatlık verermeyi, ya sizin ıkbalınızı tesir edip sizi ıkbalınızı uğraştırılmeyi. Bekler hemen abi. Bekler öngeliyor. İnanın, kaçında bir soğudu öne koysan, bu hiç instrumentler yok. Adamların kommunikasyon edip, gülüşüp, bir uğur tapmak, bir böyle alalaşmak yok. Değil mi? Kedilen gopurun diyen adını, onun orada emmedin kelletini gopurun. Häzir aýdýarlar. Bir 10 oğlay adamı şunu yitirýär diye. Häzir Gurbanyň öläýdi, 10 adam yitirýär. Birinji bilen öz dogranlaşyny başlap. Pikir etmem. Olary suwda basyp zat edip, olary yitirer. Öldürür. Onun emlaklerini başka dogranlaşyna geçirir. Ve başka dogranlaşy, yani aýalynyň tarapynyň ejretiniň dogranlaşlary täzeden halky kösep, zorlap, gynap başlarlar. Bundan beter bu. Ine boljaklar. Şoň üçin 2 ýylda bir edilen zat ýok. Reformalar ýok, oňajalanma ýok, iqtisadetde ýok, finansda ýok, valuta şol bir durşy. Biz $100 alýan bolsak, häzir $75 alýar. Hiç zat ösen ok. Men kakanyň ýoluna alyp barjak diýip. Kakanyň ýoluny mundan beter durumly alyp barjak bolýar. Men şunu bilip goýun. Men şunu sizin yüzünüz çekecek bolýan. Şoň üçin döwlete halk hereketi şundan başlap Serdar Berdimuhamedov nişanyň birinji orduna oturýar. Şoňa şoşar. Demokratik opozisiýa Serdar Berdimuhamedowga garşy görüşýär. Gurbany Berdimuhamedov ikinji plana geçýär şundan başlap. Sebebi zulmyň hemmetini häzir öz üstüne alyp ornaşyp biz bu tikuşnik boş baklaşyka diýsek yuwaş-yuwaşdan ornaşyp öz adamyny goýup, häzir inanyň 9 adama bolay opozisiýanyň içine adamlar sokup, agentler sokup, ay Gurbany uly Erwet, Gurbany uly şeýle Serdar ine özleşikler edýär, Serdar ine ona ýa buna ýa aktivistler görgürek tanqid edenler ine ona ýa hereket edýär Serdar diýip. Oho, bir zan korrupsiýany aýryp berkin oýa. O näme tapawdy var? Aýdyňaly, hana reformalar? Hana halka ýüzlenişler? Hana halk bilen gepleşikler? Hana halka ýürüýte kararlar, kanunlar halka kömek edýär? Hani şirketler açdymy? Hani pasportlar üretdimi? Gaýty beter edýär pasportlar boýunça. Şoň üçin özüňizi anlamam. Biz dogry teretmeli we kynam bolsa, ýa-ni skaner ýaly teretmeli. Hakykat şeýler. Beýlesam. Serdar Berdimuhamedov täze zulüm. Gurbanyň alyp giden zulümünden täze zulüm ýasalyp, täze guruldy. Biz şunu duruzmasak bolanok. Sen gizlenip Ýewropada işler, illegal jaý gurup, Türkmenistanda millet kuryan zat edýän elinden alarlar. Sen jaýly gul bolarsyň. Ýa-ni jaýly gul bolmasaň, indi jaýly gul bolarsyň.
Biriň köçe çyksa ya ayalyň çyksa lüboy gelip zorlak bilen. Näme etjek onu? Namysyna degilýär. Çydajak mı? Çıdaber. Yaşa şuraya durmuş gerek bolsa yaşa. Bu şu adamlar bize hizmet etmeli adamlar halkın pulunu uğurlap qaytyp MHM polisler bize hizmet etmeli adamları şolary bize ters uğradıp biz bastırıp ýör. Zulüm näme? Zulüm bolmasa näme bolýar? Alabaylar arkadan serdar bolýar. Şu zatlara pikir edin. Biz görüşmeli. Biz hemmemiz görüşmeli. Men aýýana her kim bir kiçik ýardım etse, bu rejim bu toryga gaçky diýär şular. Din aktivistler görüşmeliler. Şoň üçin görüş bilen okmy, finans kömegi. Finans kömegi bilen ok, video paylaş. Video paylaş bilen okmy, maslahat bilen. Şonu yeterli. Ne biz sizi şonu çağırýar. Muhammed ağa, sen bir video uratdyň. Günün dowamında şol Lukashenko barada goýaýyn şonu. Yok, Lukashenko barada bilmedim ben näme uğrattım. Ýöne ben şu Azatlyk radioňyny goýaýlyjak boldum. Şu yaman важно. Sebäbi şu hemme analizle şonu. Ya da linkini goý, bolmasa vatandaşlar seyreder. Goýar, problema da. Elimizdäki da. Azatlygyň habarçylary türkmen häkimetleriniň başga pikirlere we hökümet tanqidçilerine garşy 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri ulanyp gelen watan önügi, haýyn, agdybirligi bozjak bolýanlar diýen ýaly tagmalarynyň inni o diýen netije bermeýänligini habar berýärler. Yerli synçylaryň käbiri döwletiň başga pikirlere garşy olanan delilsiz ýöntem propagandasynyň soňky wagtlarda tersine işleýän bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Sosial türleriň türkmen dilli segmentlerini yakından izarlayan synçy täze ýylyň ilkinji hepdelerindäki online çekişmeleri baradaki pikirini paylaşıp 2025-nji ýylyň häkimetleriň ýurtdaky islenlik kemçiligi köpçülükde aýtmak we watany dönüklik etmek görnüşindäki propagandasynyň türkmen internet ulanjylarynyň ýiti tankydyna duçar bolmagy bilen başlananlygyny aýtdy. Azatlygyň habarçylarynyň aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan raýatlarynyň sözlerine görä, daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleriniň sosial torlarda täze ýylyň ilkinji günlerini geçiren göni ýaýlymdaky diskussiýalary türkmen jemgyýetindäki öýdary pikir alışmalara gowy täsir ýetirýär. Aýdylmagyna görä, Burada bu köpde iň soňunda da ýene goý 2000-dy. Raýatlaryň içinde geçen ýyllakydan tapawutlykda pikirlerini açaçan, ýumurlama bir-birini tanamazdan bu hili pikirlerin aýdylmagynyň dogrudan hem türkmen reallyklarynyň şertlerine möhüm bir öwrüm bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Yurtta dowam edýän berk batış we gorky atmosferasyna garamazdan ýurt içinde bolup daşary ýurtlarda ýaşaýan aktivistleriň efirine baryp diňe bir ykdysady we sosial özgertmelerinden eýtem siýasy maýylganlygyň hem gerekdigini aýdýan adamlaryň tapylmagy gowzat. Bu türkmen rejimi üçin uly bir signal. Dip howpsuzlyk aladalary sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran Muhammed ağa, bu düşünükli. Şu manysynda iki söz aýdaly. Göde iň soňuny goýsaň şu iň soňuny Murad ağa. 2 minut iň soňuny goý. 1 minut iň soňuny 1 minut. aýtdy. Onuň pikirçi bu ýagdaý jemgyýetçiligiň Yok, gittin. Korkuda ýaşamak islemeýänligini, öňkü ýalňyşlardan sapak alýanlygyny işaret edýär. Azatlyk radiosy jemgyýetçilik pikirini döreýänligi aýdylýan özgörüşler barada olarky metod işgäriniň hem pikirini sorady. Onuň pikirçi häkimetler ýylatyň siýasy passiwliginden, hatda bilim sowady ýetik adamlaryň hem sesini çykarman ýaşajak bolmagyndan uly peýda görýär we öňden gelýän basış praktikasyndan başga dolandyryş usulyny görülecek hem bolmaýar. Passiw, alalaşyjy, pursat para adam käm, işen, özgörüşlik hakda açyk pikir aýdýan adam entek gaty azyp bolaýdy. Şol wagtda öňkü metod işgäri häzir sosial mediada hökümet tanqidleýän ýaşlaryň bütün ömrüni ýaýaplap geçiren tanymal adamlardan has gowy tanalýanlygyny we syýlanýanlygyny açyk kapyn çetmän aýdyp biljekdigini nöwtady.
O men şunu aytjak bolýar. Inni halk ne alımların hem de üstünde felak geçtili. Inni kim söýleýärler? Aktivistler söýleýär. Aktivistler söýýär. Bizim hakyky kahramanlar. Dogry. Muhammed ağa, biz jemläýärdi şunky gepleşip, eger ortak berseňiz, hormatly watandaşlar, şu gepleşiň esas manyny näme? Täze zulüm döredi Türkmenistanda. Öň zulüm yatyp ýören, gillenip ýören, tihuşnik, imtimje meni günäkär dep, bardat kakym diýip ýören adam, ýuwaş-ýuwaşdan torlaryny goýup, ýa-ni fundament edip, täze zulüm, täze evolüsion zulüme geçdi. Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň zulümi Putiniň iti. Şunu her adam bilip goýmaly, biz Serdar Berdimuhammedowa garşy görüşmeli. Biz şuna garşy görüşmesek, şul häzir zulümini we diktaturany, kleptokratiýany şeýle bir derejä garlyr bolýan, gurbanyny gujoklasaň az bol. Şunu ünsüň, hormatly watandaşlar. Ine şunu aýtjak boldum, Muhammed ağa, başga da aýtjak dadyňyz bolsa, häzir Yo bolly, men aýtjakladım, aýtdym, halkymyz taýinlanmaly häzir. Olay bayram ýetip gelýär. Hani hemme hadisalary, situasiýalary halkymyň bäfidine öwrelýär. Bolýar. Şunun bilen biz efir mutariyat sizin hemmeňize köp sag bolsun diýär. Bizi dinläp, iýdigiler, maslahatlar berýäninize, kommentar ýazýanyňyza köp sag bolun. Indik gepleşip berşeli, hoş kalın. Tamam.